Gyjak saz guralyna şeýle hem dutar saz guralyna bir näçe aýdym saza çykyşlar illeşlemede ýetirýäňiz. Halkymyzyň arasyna sazana bagş hökmüne tanalýaňyz. Gezelenjiňiziň dowamyny ajaýyp seýilgäkiň owadan keşfe bilen oturan pursadyna gyjak saz guralyna hem halipalardan galan sazlardan bir aýdym saza çykyşlardan birini illeşlemede ýerine ýetirip beräň. Başlysynda menem şu seýilgäkde Türkmen halk sazy Aýymengler diýen sazyny çalyp bereýin. Bu sazy Türkmenistanyň halk artisty Atawlyp ýerine ýetiren ýazgylarynda galan.